Ömür ýodasynyň ýorgudy. Awtory Agymrat Sultanow. Insan ömrü diýilende serinde peleň akwalyna bagyşlan peşkeşi salgym bolup setirlenýär. Ol bir görseňe ören uzak, bir görseňem göz açyp ýumasyp tursada gaplanýar. Durok-duroklukdan agramyny egniňe atyp, dawanyňa daýanyp, arzu islegine tarap ymtylmakdan başlanýan ömür atly nerse, ýazgydyňy iýdarlap, geljegiňe rowany bolýar. Nazaryna nagyş bolýan owdun dünýä taňa tapak berip, aňyetiňe altalýan sırlar seni müňür ötükden ötürüp, gözlerini açyp başlaýar. Şeýdip, ykwaly ýodasy bilen heme belli, hemde näwili geljege tarap ädimläp uğrarsyň. Ýuwaş-ýuwaşdan gözüň bilen birlikde ýüzüňe maçylyp başlar. Asla-asladan pelekden hakyny paýyny sorap başlarsyň. Oda köşür zekat ýaly haýyr sahabat üçin berilýän zat däldir. Oňa paýhasyny etekläp, injini bitekläp, ujur gaýratyny bileňi guşak edinip ýetmelidir. Anha şeýdip, höwesine höwrügip, ömür ýodasyny külterläp uğrarsyň. Rızkaldan ilki paýyny üşügün kuş görüp, bilimden aljak bolarsyň. Ol hem dehiniň ýalňyz özüne eger däýmet. Oňa da maňlaý deriň şory bilen tagan bermelidir. Ene şu ýerde hem erjellik diýilen nerse ortağa çykar. Ýadgydyň ýardamy bilen erjelligiň eteginden ýapyşyp, gydap uğrarsyň. Ýuwaş-ýuwaşdan gara görnümde salgym bolup, maksadyň görner. Ol görüntede görner beli, ohoho, oňa ýetmek üçin entek-entekler kän çorwa sowatmalysyň. İl arasynda takwa kişilerden galan ýagşy niýet, ýarym döwlet diýilen pehim ýöne ýere dören däldir. Şeýdip, ýagşy niýetleriň ýaran edinip, akwal ýüküniň agramyny denk paýlaşjak kär edinip, ömür ýodasy bilen bejaňa çykan ahlat atyny günleriň ösü bilen gordurup uğrarsyň. Ömür menzilinde ýol alşyň ahlat-atyny seýisläp bilişiňe baglydyr. Soňam atmyrat diýipdir ata-babalarymyz. Günleriň, aýlaryň, ýyllaryň üstünden ätlep, ahlat-atyň ıgrary bilen şol ardaly muradyňy maksadyňa ýetersiň. Göräýmäge kimiň ýok ýalydyr. Öňjüleri üzüler, ahlatyň enjalar. Ýöne, bäh, adam ogly senin göwnüňe ýetmeýär. Ýygyňa nazar aýlarsyň. Seni günleriň gorpuny, aýlaryň aýtymyna gaçyrman, ylgyw taýajagynyň elden ele geçişi ýaly biri-birine geçiren ýyllary sanap başlarsyň. Wagt diýilen zatda da wepa ýokdur. Bar edip bilýän işi ömür tanapyň kertine kulendir. Onuň bilen ne düşünşip bolar, ne de şertnama baglaşyp. Her hal onuň barlygy ýaxşy. Ýoksamda ol seni eginine alyp barýara. Birden toktaýsa näçe? Wagt toktasa, hereketiňem toktajak barada oýlandyňmy? Duran ýerimizde doňara daş bolup, doňun dünýäni synlap duruşymyzy göz getirip görüň. Ey ho, köpür geplemäli. Goý, wagt geçdin. Wah, ol biz diýsek diýmesek geçerli. Biz wagty wepasy ýok diýmäli. Dogrusy, mertlerçe boyun alaýaly. Wagt bize däldi, biz wagty beperwaýlyk edýäris. Wagty beýsarpa tutmak, ömrüňi beýsarpa tutmakdyr. Biz wagty ýagşylyk bilen ulanmalydyr. Çünki wagt hereketiň ýazylyp ýadlaýan uç-garaksız meýdanydyr. Dünýädäki iň gymmatly hazinadyr. Barlygyň gübäsidir. Wagty har etmek, akwalyň köretmekdir. Oy, wagtyňyz boşluga däldi, göwni hoşluga, hereketiňiz hesrete däldi, eşrete getirsin.